Düýeguş fermada geldik. Türkmenistanda ilkinji düýeguş ferma. Ahal welaýatynda Magtymguly daýhan birleşiginde dostlar. Ine şular ýaly eliňem çokýarlar ine şular ýaly. Ine garaň. Içine girmäne gorkýan şu wagt. Ana garaň eliň çokýarlar depýärler. Ýaman opasny eger bakmaýan bolsaň gyzrak içine girmek ine garaň. Janawer. Ine şular ýaly bütün fermadyr dostlar. Ine görüp bilersiňiz şu taýda bütün ferma. Hemmesi hem aýrykly. Bular hem daşary ýurda gitmek üçin Eýrana zada eksport edilýär dostlar. Türkmenistanyň. O 5 e, Türkmenistanyň içinde de etler satylýar dostlar. Etler satylýar 125 manatdan dostlar. Klasik. Ýumurtga satylanok. Owa şular ýaly garaň. Bular hemmesi şundan bölek-bölek şular ýaly. Giden plaşa şöyle aýlanyp çyksa bir sagadam aýlanyp ýetişmeýär. Şu tarapyndan görkezeli. Giden plaşat häli gurlup oturan jaýlar hem bar dostlar indi şular ýaly. Iýmlenýän ýerler aýratyn. Owa. Iýmlenýän ýerler aýratyn. Gowy ideg edipdirler-de adamlar. Oňat üns beripdirler. Owa. Gowy predprimatelstwo bolupdyr, gowy bolupdyr tüwelem. Şu bizem görmäne geldim häzir özüm Kipre gitmeňkä. Sizlereden bir kiçiräjik bir obzor edaýyn diýdim. Nesip bolsa barsam inşallah goýaryn wideolaryny. Ine işgärler şu ýerde berip durlar ine iýmlerini görkezeli. Iýmlerini. Ine şular ýaly iým berýärler. İçinde hemme zadyň bar, ot bot dogrymy? Däne, päne. Witaminleri bilen. Ha, witaminler hemme zady bilen şular ýaly garyp berýärler, iým berýärler dostlar. Ine şular ýaly. Gelip iýip durlar ine garaň. Aýdyşym ýaly köprägem eksporta gidýär dostlar. Daşary ýurtlara. Giden gektarlar bilen şu düýeguşlar bar. Görşüňiz ýaly. Hawa, görüşýänçäk sag boluň. Biznes Türkmenistan kanalynda goýarys nesip bolsa görersiňizler. Hawa. Sag-aman oturyň.